Kimmeňe salam dostlar. Saýly gepleşiginiň ikinji sany bir az egledik. Başlan, bir ay egledik. 2 ay egledik. Nesip edenden gyzyk gepleşik bolar. Gepleşigimiň bu sanyny arkadagly diýarymyzyň gözel paýtagty Ak şäherimiz Aşgabatyň iň bir ajaýyp selgähleriniň biri bolan Atamrat selgähine taýýarladyk. Onda näme? Siz taýýar bolsaňyz başlaýar. Biziň şertimiz ören ýöneköy. Biz gatnaşyja 2 sany jeton götürülýär. Olaryň birine aýdym, beýliksinde bolsa sowal ip ýazylgy. Eger gatnaşyja aýdym düşse, biz başyna aýdýar, ol bolsa dowam etmeli. Sowal jeton düşen ýagdaýynda biz gatnaşyja mektepde geçiren sapaklardan sowallar berýär. Gatnaşyjy bolsa sowaly dogry jogap bermeli. Aýdymlar we sowallar her gatnaşyja 5den beriler. Şolaryň iň bolmany 4-üne jogap alsak, gatnaşyjy ýeňiji. Jetonlaryň haýsynyň düşýükdigini bolsa, gatnaşyjynyň öýü saýlaýar. Saýla. Salam. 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 Adyňyz? Suray. Begümran. Bägül. Selvi. Parahat. Ağacan. Ağacan. Bägül, Suray. Bägül, Suray. Men gowaran şolady. On bir taryh bar. Parahat. Parahat ýurdumyzyň parahat ýaşaýjysy Parahat. Edirdi. Bägül, Suray. Parahat, mektepde okudyňmy? Da, şükür. Terediň, biziň gepleşigimiziň mazmuny birinji bilen. Atamrat aýleýetinden o çetinen bu çetine 4 sapar algamar. Siz taýýarmy? Taýýar. Gepleşigimiziň adı saýla, ikinji şerti. Şeýle sal taşýan aýdyka. Şoňaly düşen wadyňa ýene bir gele gaçmaly, taýýarmy? Taýýar. Ana başlaýar. Ni aýdymlary gowaýtýanmy öýde dinleýänmi? Ay dinleýär. Ağacan, biologiýany okudyňmy? Normal ha. Normal. 2 sany jeton var. Birine aýdym, birine sowal ip ýazylgy. Nesibeňizde näme düşdi? Sowal düşdi. Sowal, aýdym düşdi. Aýdym aýdyp at gadanyň baýragy bolarsyňyz. Taýýarmy? Taýýar. Hakly. Sen muamellesi var. Awa. Men bulaşdyrdım seni. Men näme adyny bilemokdym, mene sowal düşdi. Aýdym. Ja. Aýdym. Aýdym. Saatli. Yok saat. Saatli. Aýdym düşdi. Bolýaşy. Sowal. Aýdym, gözel aýdym, men seni söýdüm. Ne bolsa, 30 ýyl mundan öňkü Türkmenistan ýurdumyzda belli bolan halk aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam eder. Parahat aýdymlarymyz diýsen ansat ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň hem meşhur aýdymlary. Men başyna aýtdym, sen hem dowam etmeli. Gönü ýyzynyň şu men aýdyşymdan hem eter, owadan edip aýdyp, edir aýdymçy ýaly edip aýtmaly. Soňundan hem aýdymçyň adyny aýtmaly. Taýýarmy? Taýýar. Hey başymyň belasy durkum bilen sana zar. Ey bolmady. Bilemok. Bilemok. Bilemem. Barmy? Yo bilemok. Meşhur. Kim aýtdy? Nemem. Neme diýip aýdymçy ýok. Şeýle bir hygynyň gitdim. Operator nur ýagdy. Ýok goýrak adam kömek soraň. Kömek edäýin-de. Yo, onu bilýän. Onu bilýärsiz. Ýagam dinläp gelýärdik de jurnal. O ýaňam bir mekana taýyp dinläp gelýärdi. Kimiň aýdym bu şey? Bilemem. Başka aydıma geçtiniz balana. Yoş gülen ayda in, yoş gülen aytala bak.
Zehra Cumayev. Hoç mayfın aydım. Ne devam edebilen? Var mı aşığın? Bar mı aşığın günesi? Tezden alsak falan okmay. Var mı? Tabii. Sözler yardım etsen Bastan aktaydı. ayda yani bastan aysam kabul ediyat bu. Var mı aşığın bu dünyada diyem. Bu dünyada aşığın var mı diye Hoç mayf. Sen başımın belası. Durkum bilen sana zar zar zar. Hey başımın belası. Yo, goşku der. Hey başımın belası. Durkum bilen sana zar zar zar. Aydım edi vay. Var mı aşığın günesi? Ben bana sen bana zar zar. Yar yar. Billi, özü billi, edi şu açık billi. Doğru değil mi? Hiç kim kömöğden o. Eger kömöğden o. Durkum bilen zar zar zar. Var mı sen aş? Hata ediyas mı Nur yağdı? Nur yağdan bilen menen bilemem be. Hani 50 dik geç gideli bir aydın üstünden. Bak baştan ayt be. Indika geçay hele. Evet, 4'ünü bilsen utacağım. Böyle anlamını bilmedin deyip hata ediyas inniki. Gözüm düştü gözlerine, erkim alın elimden. Serin sözü dilinden. Aydar. Hiç. Neyse başla. Sözünden. Arsenal'ın yakında. Bağlandım ben. Bağlandım ben sözüne. Şirin şeker sözlerine. Bol aydıydın. Ya umumana dostlar bilmedi hep rahat duraydım yani şeyde can et ya oyun var hasap etmeyen geçmedik asla mümkünler hasap parahat hasap Şirin şeker sözlerine bağlanım ben yürekten. yar Gerek. duyet mehri pirkulivan aydınların bütterden duyet ediyat mehri pirkuliva diyorum şu at men aydam ok özün ayttın doğru değil Bağlandım ben yüreğine. Sen Ayşo'da billi hasap ediyas Nur yağdı hasap ediyas ta ni praç qıynandırayın sen kan uliyan allanıp gidene qıynanım men anan yalanın içinde yanıp qalım men Bilem ok. Dünyada yalan sinsizlik vardır. Dünyada yalanlan. näme yalanı Dünyada yalanın doyup durun ben anan. parahat alzıra mı parahat dere dünyada yalandan doyup durun Tarnanan Men sen üçün- dünyasıman. Doyup kaldım ben. Anan. umuman billi Nur yağdı doğru değil mi bir setrini bilse de hasap ediyatı böyle bu hasap değil bu hasap değil umuman billi after'ı kim aytdı Attaş DJ. o ne el oluyor Deci Bega. Cice Bega doğuladı Beg Murat, Anna Muradov. Bey Murat Anı Muradov attasın aydımına bildin tuğulama yine de ellerde güller geçip dur ençe günler meni yar özüne çek yer öňüze baryan yollar yönemen Yollarda dur diye faydalı hiç gittin ha yo bu yollarda Onu bilem. duygumu güzeyen senin sevgimi Yani duygumu yan sen duygumu. meşhur aydın Bey Murat ödüm mara yürüytü muştoklar haşt etti bolýan şul aydymçy ýan ýakyn şul aydmy
täzeden işläp goýdy. Şeýle meşhur aýdym. Sen ýa alжyraýan sen meni oturunyň mene. Utdy diýär o. Nurya halal nur ýagdy. Utdy sen utýan. Utýar, parahat utýar. Ýene ýa bolýa bilen aýdy. Bolýa bir ýerini bilen zok. Galanny bileňiz inni meseret. Ýöne men öz duýgumy gizleýän. Bir daha da gizleýän hemdi. Men adym Erwet kommentariýa tesir ýazyp bilersiňiz döwran sen çeýsini däl bilmese de bildi diýip şu keypimiz gowy hemmemiň kim şoň üçin hasap edýär. Sen şu ady çenin birini bilmediň diýerdiň birinçisini. Ýöne utdy, parahat utdy. Indi kaýdym bilmeseň hem sen ýeňici parahat. Indi kaýdym ýöne. Ey yaranlar halayıklar, ey yaranlar halayıklar gıyızlar. Göründü Ya oynatca olaydın değerli, korkudan iyiydi şu. Lelli lelli lellicegin, alay sana yağlıcegin. Aydım aytıp bilem hak ben senin ya. Yönü men gov aytıp bilem hak olin bulaşıp atıyorum. Lelli lelli lellicegin, alay sana yağlıcağım. alay sana yağlıcegin. Ben morsan bağlasam. Ansa daydım ansa şunu bilen okmu? Lelli lelli lellicegin, alay sana yağlıcegin. Baraýsam. Aynı barsam da olam son ýalma. Öýdü näme aýdym diňle ýa. Men aýdym çykardım menne dur diýip öwnäjek golum adamlar bir biler ýaly döwran muhadif menne dur diýen aýdym çykarypdyr diýip. O sen ýurdumyň meşhur aýdymçylaryny tanama sen. Ýödüň diýip atýarsın. Ýanyňa men baraýsam, bolaryn sen näçeň? Yani geläýseň dastynny dälijem däli halyjak özüňiz şu ogadanladyňyz ýöne gowadanladyňyz gowa aýtdyňyz. Beýmurat şunça ýürekden kömek etdik ýöne sen bilmediň üçüsini onam zor döndürdiň. Paragat sen bilmeseň hem bildik diýip hasap edýär. Maňa tesirler we saatlar ýazyp bilersiňiz men siziň Erwet tesirleňizi garaşan ýöne gülüp beriletdik. Näme etdiň öýde aýdymda diňläňokmy sen? Aýdyňlar bir könerak. O ýene Nurýada men Nurkada. Kimiň aýdymy? Maro. Maro bolly. Dogry. Meselem onu bir öz gowuryan bagşyň adyny aýt. Ataway Çaruly. Ataway Çarulyň men bir aýdym aýdyn, ha başyny sen soňra aýtyp bolýam. O aýdym Maro Nurýada. Gepleşiň birinji tanyna Halipaň bir aýdymyny aýtdyk. Şonu ýene gaýtalaýan ýörüýdi. Söýgüm galy bu güýde, gaýgym galy bu güýde. Kanatyndan sarpanyp, söýgüm galy bu güýde. Münasip ine Ays kärhanasynyň adyndan sana pul sowatlary. Ýöne diňe Ays alyndy sen, ara. Bale. Ya, görem Ays sana bilmeseňiz ýörüýdi sowatlaryny berdi. Dogry dämi? Bale. Ine Ays kompaniýasynyň kärhanasynyň adyndan size gowşurýas. Kamera öçürilsin elti durabır. Öçürilenden sonra ýas ýyna. Sowadyň gowşurýas. Nesi besin? Näme sowarsyň? Men sana aýdym näme sowarlygyny. Seret. Häzir bazara gitdim. Türkmen aýdymlaryny gow diskler al. Dogrydan Nurýady. Oturdy bir ýan ucundan gör. Kanat aýdyň aýdymlary. Hawa, näme mekanat aýdyň aýdymlar, mehir Pirguliýew aýdymlar ýanglaryny şolum baryny öwren. Bole. Bale. Bole. Beyler, size ansaçak sowalar. Birinji soru. Botanika nämäni öwrenýändilim? Sındık dünýäsyny. Da. Ботаника, тейвигаты. Takyrak. Ботаника — это наука о живой природе. Ай, баглар, тейвигат, природа. Umuman Arasa teyvigat öwrenýändilim. A точнее, О растениях в основном. ösümlikler. Umuman bildi diýip hasap edýärli. Fotosintez diýip näme aýdylýar? Fotosintez. Procent. Näme bilen baglylygyny aýtsaň bolýar, şu an oglanlar kömek edip otyr, el bilen sana görkezip otyrlar. Процесс, Proces. который происходит в растениях
благодаря которому меняется цвет листьев. Fotosintez näme bilen ol? Ну, yaxşın yağmay. Bunun şöhlösü bilen şöhlös düşýärde. Şonsa da ösüp bilen, ok ösülüp. Näşe gorköz otýarlar sana? Ya geçäýtene. Bilmedim. Ýok. Umuman dolu jogap däl ýöne ýarsyn bildiler. Bunun şöhlösünden ösümlükde organik däl maddadan organik madda glukoz emele gelýär. Suwda ýüzýän iň iri süýdendirici haýwan. İngiliz suýdendirici. Tulen. На русском. Помоги, Нур. Tülenem süýdendirici. Ýa-ni bildi diýip hasap etsegem bolýar. Soragy ýöne iň irisi şolaň. İngilizce. Süýdendirici. Самое большое süýdendirici, который живёт и плавает в воде. Кит. Kit. Kit. Türkmençede kit. Türkmençedeki doğru. Enne adamın iň uly synasy. İngiliz sinesi. По-моему, это вара. Орган. Ayak. Ayak yok, yanlış. Самый большой орган человека. Но maňa seretmeň. Eňek diýersiňiz bilen. Эңек это не орган. Kirlen. Maňa seretme, ýene de eňek diýer, ýaňam bir eňek diýdi. No, da. Лёгкий. El wala. Saç diýdi. El wala mesela. Yok, elimde. Оңгур что такое? Может, eňek. Fin olmalı. Kirlen ne seretne adam. Ine adam umuman. Iň uly synasy, rus dilini organ näse? Самый большой орган человека. Обычно adamlar da başkaça. Может, burun. Olamak var. Minne мозг. Döş wala mesela. Лёгкий. Öykön mü? Yanlış. Organ nemizine öykön, yürek, O neme oňgur ýer? oňurga yanlış. Kille wala mesela. Şunça kömek etjek bolýan, seret. Allah yarasın. Doğru ayttık gerek bastı. Kişki 2 metr почти. Neçe metr udallar? 15 metr mi neçe metr bolýar? Hawa. Yok, beynimde. Подсказка, алайын подсказка. Подсказка. Bolýarmasyn. Да. Самый большой орган, да, человека. Kömek ederler mi? А что айтты? Бар sorsan bolýar. Можно вас спросить? Какой самый большой орган у человека? Вот, кожа, кожа с первого раза, с первой секунды. Gıyvar. Iň ul synasy adamyň, köp adam ýa-ni bulaşdy biziň gepleşigimizde gatnaşanlaryna deri. Deriniň her bir ýer üýsürseň, hemme adamyň synasyndan uly bolýar şol. Şoň üçin iň ul synasy derdik diýär. Indi seret, adamyň näçe jüt gapyrgasy bar? 12. 12, gönülli. 12 diýin. Sana aýaly. Dura. Seret, döşdüň kubada näçe birke şoňa, näçe jüt birke? 4. Yok 2. Yok, bilmedi. İki erkin nur 10 birke. Siz tuttuňyz, ýeňiş galanlyňyz sizem, ine Aýs kärhanasynyň adynan el çarpyp şaýda. Ine sowady münasip bolýar. Awa. Kutlaýas. Sowadyňyz bilen. На что потратить? Мороженое купим. Мороженое. Камила шатайdı. 50 штук. Мы поделимся с друзьями. Как вам передача? Gatty gyzykly. Ünlüdiňe türkmen aýdym diňler. Gowy. Öw, go köpre. Ya dogry aýt. Öwme dogry aýt. Näme gepleş? Gowy. Seýilgaha nememi? Ýeközüň aýlanyp bölmüň ya birine garaşam. Ya bir şemalayınıp çıktım aşağı. Очень интересно, забавно и увлекательно. Köprak çıkar verin okula şun ýanlatlary. Indi adamyň ne haýsynasyny ullugyny bilersiňiz äne? Koza. Türkmen aýdyň näsen pul eljeken, näme selýarymy soň üçin şu bilen şeýler, gije ünni halk aýdymam diňden sebäbi halk aýdymada geç gidi berýär. Var nesip bolsun.
Azıcık alcıradı ya. Tolgunlar ya. Qarasılmadık yerden. Şurdatda bir gow arzular aýda sen şu wagt birden adam görüp otur. Näme arzulan var görüp oturan adamlara? Elmede ama canına sağ olsun. Arası asmanda, asu asmanda yaşamak hemmemede mesler etsin. Arkadamdan yaşlıyın canına sağ olsun. Aýdanyň ersen arzulaňyzy hemmämiz birlikde goşulýar. Şular ýaly ogudan ýurdumyzda biz üçin döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp şadyan ýaşaly. Sag bolun gyzlar. İşiniz okularyňyz üstünlik. Gutlaýan selbi, nesip etsin. Ana körpeçigiňiz bilenem doňdurmaýyn. Bar sağ olun siz. Dinle köpürak aydımlary nesip edenden has öwrenirsiň. Ýene bir gelek tuşar, ýene de biziň gepleşimde gatnaşyp hasam gowy aýtyp berersiň. Nesip bolsa. Mehriban dostlar, Güneşli diyarımızın acayip feilgahinde sayılı gepleşimizin ikinci sanyny geçirip oturýar. Gepleşimizin dowamynda gatnaşan oglanlara, gyzlara köp sag bolsun aýtýar. Gepleşimizi görüňizde ýylgyransyňyz, biologiýa sapagyna degişli köp zatlar ýadyňyza düşendir diýip umyt etýän. Öňköňkülük dostlar, like basýaňyz, tesbir ýaýaňyz, gepleşigi innik sanyny sypdyrman görmek üçin bolsa, hökmany suratda Pro Film Video Studio kanalyna agza bolun. Hemde jaň-jagaly basan halatyňyzda saýly gepleşiginiň innik sany gönlen size habar berler. Onda näme? Iň gowy arzuwlar bilen gepleşigimiziň ikinji sanyny geçirip oturýar. Hoş sag bolun.